Salam hormatly adamlar, akşamınız hayırlı olsun. Yaşlılar, hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. Halmurada salam. Kuğumusun Halmurada. Aleykümselam, salamu aleyküm. Saparağı vatandaşlar. Kemine sana da salam benim. Sağ olun, yaşlılar. İyileşler, yine vizalı dövür başladı. Kime behbitli olacak, kime ziyanlı olacak. Bu zat katı möhüm bir zattır. Ne için deyseniz şu an Türkmenistan, Demirgazık Karayağı'nın 50 özü oldu da. Hatta Demirgazık Karayağı'da ansatlık bilen Xitay'a işlemene gidip bilýärler, ýöreýde. Otlular var. Türkmenistan'da şolom yok. Şu gün indi en soňky vizasız bolan nämede vizalı döwrü getirildi. Indi Türkiýe çıkmak. Bolan ok diýilen nemäniň edil hut özü boldy da. Indi bu taýda kime behbitli, näme üçin edýärler, ýöne aslında buna diňe şu gün talap eden oklar en az 10 ýyllyk bir waka, 10 ýyldan bäri Türkmenleri Türkiye, Alman deyip haýyş edip gelýärdiler. Ýöne Türkiýanyň bir siýasaty, ýa-ni döwlet siýasaty bardy. Ýa-ni siýasatçy siýasaty däl, döwlet siýasaty bardy. Ýa-ni Türkiýe döwletler bilen ýakynlaşmak diýerler bir nemes bar. Şo sebäpli wiza nemetde hatda Türkmenistan 1 aýlykdy, beýleki Türkiýe döwletler 3 aýlyk. Kyrgyzstan, Gazagystan, hatta Özbegistanyň arkaýyn gelen wagtlar 3 ay gezip bilýärler. Şonuň ýaly ýagdaý oňa garamazdan Türkmenistan bir aýt indi Türkmenistana dogly kestiler. Türkmenistanyň o garankylyk asyrlary başlady. Indi bu taýdaky behbit näme diýip sorasaňyz ilkinji görünýän zat ýene bir halk oýandy, soňa bularyň protokolu boýunça hiç ýyly hakyky manyda tanqidlaýan bir kanal döretmeli däl, Türkmenistan içinde bolýan ýa-ki olaryň kontrolynyň daşynda hiç bir şekilde bir adamlar ideologiýasyna, hereketini ýöretmeli däldiler. 30 ýyldan bäri şonuň ýaly dowam edýärdi, ýöne birden bu zatlar üýtgänden soň entegem aljyraňly 3 ýyldan bäri aljyraňly näme etjeklerini bilen oklar. Näme etjegini bilmendikleri üçin ýene ilk 10 ýyldan bäri talap edip gelýän bir nemesi bar bularyň. Sebäbi o wagtlar internet ýokdy, güýçlülerdi. Internet soňky 5 ýylda hasam ýaýanlaşdy. 10 ýyldan bäri bar, ýöne soňky 5 ýyldan bäri meniň elde telefon ýene näme ykjam internete girýän urallary bar. Indi bu iş bir ýere çelli geldi. Günäni halkyň ýurdun daşyna çykmakda görýärler. Halky ýurdun daşyna çykarmasadyk, hiç kim oýanmasdy, hiç kim pikirlenmezdi, hiç kim okamasdy. Esasen şo taý bar, okamaly däl. Sen okasaň azjyk bolsa da pikirlenip başlaýar. Şonuň ýaly bir karary bu gezek amala aşyrmakçy bolýarlar, ýöne näme üçin 10 ýyldan bäri prinsipini saklap gelýän o Türkiýede bu näme ýykyldy diýip sorap bilersiňiz. Onuň hem dürli jogaplar bar, bir taraplaýyn däl. Bunyň bir jogaby Türkiýanyň prezidentlik dolandyrşa geçmegi, ýa-ni parlament dolandyrşdan prezidentlik, ýa-ni Türkmenistandaky dolandyrşa geçmegi diýip aýdaly. Şoňa geçmegi bar. O taýda kanunlar azrak ýa-ni keseki ýaly işleýärdi. Kanunlar belki bolmalysy ýaly işläp bilmez, köpçüligiň talabyna görä işläp bilmez. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Bir sebeplerinden biri şol. Başka da neme behbitler vardır bu taýda. Indi geldik neticede biz eýtdik, şu günlere geldik. Bunun derwet täsirleri boljak. Bu taýda zuluma benzeş ýagdaý emele geljek Türkmen halkyna garşy. Buna birilerinin etmeyine gerek yok. Türkmen halkının sessiz durmağı yeterliklidir bu zuluma.
Bana indi bilelikde pikirlenip abonem etmeli. İyildeşler siz hem yazın komentaryalara. Bu visual düzgünüm gelmeye. Nämäni üýtgedip biler. Sizin pikirleriniz bokum. Şu pikirler aýdylmalygy üçin emele gelýän zatlar olaryň köpüsi. Ýaşullar, size söz bereýin. Haýsyňyz söz almak isleseňiz. Halmurad ağa söz bereli. Köpden beri eşdemde o Halmurad ağany. Olar sağ ol tapana. Ene hormatly watandaşlar, näçe wagt bäri duýdurup gelýän ne bolaýmal işi, ne şugun Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a berza etdi. Ne Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýa kemen aýdyp geçýärlik barýo bir aýlyk viza rejimi onuň ýatyrdylar. Bunu näme üçin aýdýarlar? Ýatyrdy. Türkmenistanyň haýyşy boýunça diýerler. Türkmenistanyň haýyşyny onu kabul etse de bolýar, etmese de bolýar da Türkiýanyň prezidenti. Ýöne diýmek şol edilen haýyşy öňünden bolar. O çözgüdüni tapyp soňra ýyla çykarandylar diýen mende pikir bar da. Olar öňünden alaşyp mende soňra mende gol çekýär. Munyň aňyrsyna näme bolupdy? Men öz görýän adam aýdy. İnsan hukuklaryň Türkmenistana bozulýany Türkiýanyň hökümetine de prezidentine de bir döwürden bäri aýandy zatlar giýdiňler. Çoň üçin halkymyzyň 60 göterimi Türkiýede zähmet çekip ýygyna galan çağalaryny ýanatalaryny eklep ötüyor. Onu näme üçin beýle bolýar diýip aýdylmagy mümkin. Ýa sonra bar hemme kişiň öňünde nähir bol, näme üçin bol, gelecegimiz nähir bol. Men görýän zatym şol Türkmenistan tapara agrar respublika esasan şol ekin urunun ekilýäni ýa öndürilýäni şol paxta olu özüňiz düşündirip aýtdyňyz. Onlar çegede paxtadan halka peýda ýok. Ýöne şol paxtanyň önümi ýa süýümi ýa matasy ine çykarylyp Türkiýede esasan şo ýerde onsoň taýýar evin eşigi öwrülip Ýewropa döwletlerine satylýar. Demek ýerdejinen peýdanyň şo döwletde görülýär. Türkmenistana ýygyna gelýän zat ýok. Ene birinji bu bähbeti Türkiýanyň şo taýda ýatyrdyk men pikir edýän. Ikinciden Nevit galgyny Türkiýe akanak elbetde ýöne şol Nevit gaýtadan işläp bejerýän deme zawodlaryň, fabrikaryň gurulmagy ýa taýýar önümler bar da kaplara gaplanan ýa maşin ýaglary ýa beýleki o gerek enjamlar şol Nevit gal bilen baglanyşykly. Ine şolary eksperte uğradylypdy. Ine şolar ýaly bähbetleri bar Türkiýanyň Türkmenistanyň. Ol niýatyň döwründen bäri gelýän zatlar, para 2010 gowulýar. Ine esasy men onu maradior diýip aýdýan. Türkmenistanyň gel çemedan sewdasynyň başlap milliarder bolup çykyp giden Ahmet Şalyk bar. Ine şolny Türkmenistanyň alyp çykaran milliardlaryň hesabyny Türkiýede bir topar firmalar gurup ýene de şol Türkmeniň hakyna bärik getirýär. Ýene de Türkmeniň Türkiýede boron edaralarynyň, atalarynyň hakyna tutup ucuzsuz hak töläp ullanyp otyr. Ine şo zynjyr ýapylýar, korrupsiýon konusu diýerler ortalar. O ýek Ahmet Şalyk däl bu, olar bir sürü gaty kän giden spit. Halmurad. Ýöne men diňe birini aýdýan başlangyjyny soň onu ýygyň sen ýabançy diýdim, tabançy diýdim bilýän o zatlary özüň aýdyp berersiň tapara. Ýöne men görýän zatym şol, Türkiýanyň halky bähbet görýän Türkmenistanyň ýok. Türkiýanyň şol demesi özlerini işe gur adamsy diýip atlandyrýan men olar geldi geçer diýip hasap edýän olar biznesmenim däl. Eger Ýewropa döwletlerine biznes gözüňde tutsak olar biznesmen däl tapara. Olar ýöne şol sen sömürüji diýip bir söz bar tek tapan şoňa wagt gelýän adamlar. Şu zatlaryň barlygy şolary getirýän peýda şo halkymyzyň hakynyň we hak hukugynyň iýilýändigini ýa gömülýändigini ýa ennilmeýändigini üstüne perde bolup basýar. Olar şolar görmezlige getirýär. Ýa şolar özlerine baýlyk toplamaly, halkymyzyň hasabyna ýa halkymyzyň arsenal ýa da şo halkymyzyň hak hukugy üçin bir zatlar etmeli ýa aýtmaly. Onsoň olar özüne geregini saýlap alýar.
Onun için bärde men üçin geňerlik ýagdaý ýok. Ýöne geň zat sapara gyzyny näçe wagtlar aýdyp gelýärse, gelecek Turan birligi nedir, türkü döwletleriň, milletleriň birleşmegi nedir, näme üçin hristiýan dünýäsi bar, näme üçin bu beýleki döwletleriň özara gatnaşygy bar, Ýewropa bileleşigi bar, näme üçin bizde türkü döwletleriň bileleşigi ýok diýilen meseleni aýda bir gezek hepde bir gezek diýenler goýup geldikdir. Indi görýäs bolan esasy rol oýnamaly döwlet hem şu meselede Türkiýe döwleti bolupdyr. Ony hiç kim inkar edenek. Ýöne Türkiýe döwletiniň baş tutany mene şu ülküň Türkmen halkynyň bagtyny garaldyýan ýene-de bir dokumenta gol çekdi. Bu taýda halkymyzyň bahwy düşünip men aýtmaýyn, ol taýda hökümetleriň ýa ýol başçylaryň ýa-da prezidentleriň bahwitleri bar. Halklaryň bahwy diýip o taýda. Men ine şonu görýän şu günkü bol çekilen ýanky perman. Näme? Halmurat maňa söz berýän bolsaň, Awa, bir kağıt aýdaýyn. Ýanky şu ýagdaý ýeke Türkiýede ine düýün öňün Gürcistanam ýapypdyr. Giden adamlar bar, Granit'den ýygyna gaýtardylar da. Düýün gelen ýanky Gürcistanam ofitsial näme ýok, ýöne Türkmenistanyň memeti haýyşy boýunça Türkmen vatandaşlaryny Gürcistana salamlok diýdi. Gürcistanda da biri ýokdy. O Azerbaýjandan şolara ýalak bir habar eşitdik, ýöne biz barlap bilemzok. Şeýlemi dälligini anyk aýdyp biljek gel. O İran bilen Azerbaýjanam şolara ýalak diýip bir ýanky habar geldi de, ýöne ol konkretni nämämiz ýok. Bu da Türkmenistan resmi eden ok. Olaryň Türkiýede de. Näme saýdan bäri o Türkmenistan haýyş edip gelýärdi. Gürcistan bilen Azerbaýjany, Iranam şey diýerler. Bu näme diýmek? Bu Türkmenistan ýapylýar diýmek. Bu ýapylmasynyň Türkmenistan döwleti üçin, halky üçin nähile soňuşlar, netijeler berer. Şo barada gözüň edeli. Granityň şeýle ýapylmagy, Türkmenistanyň yüzläp milyar pulunyň gelmemezligidir. Müňläp, yüz müňläp belki de iş ýerleriniň ýapylmagy, ýok bolup gitmegi, ýani firmalaryň dargamagy, bankrot bolmagy, onun döwletiň hazinasynyň milyardlap ýani halgytdan ýa başga gelecek demelerden gelmezligi, onun sodatlar sizin hemmeje neme üçüp sizin kaçaňy da bar ýandyr. Sizin gün güzaraňyňyz hökümetde işleýän, işlemeýän hemmeňde değişildir. Belki de şu prezidentde değişilýärler. Az ölecek manasy ýok, horlanjak manasy ýok. Indi Türkmen halky şu da aýdy otursa, sizin şu aşyňyz, işiňiz, çöreňiz, çağalaňyz gelejegi okujak, okap bilmez, bir kesel bejerjek kesel nemet bilmez. Bir giden zınjyr nemesi var da, netijesi var. Bu ýöne Graniti ýapdy diýilen neme hiç zat ýalak diýip kabul etmen. Şu wagt iş başyna akyllaram, ýurduň içine aksam, daşyna aksam hemme jaňy meňdeşdir. Şundan etkilenmeyecek maşgala ýokdur. Prezidentin maşgalatyndan başga. Ya da töwerewne onun ýaşanak ýanky ýalýagy bardyr. Şolardan başga hemmekşe şeýle bir atyrtatyny täsir edýär. Özüm Türkmenistanyň ähli zadyna, howpsuzlygyndan, goranmasyndan saglygyna çenli şu şeýle täsir edýär. Bu zat aýylgan stat, iqtisady nemede. Ýapyklygyň özü gedaýlyk, betbagyçylyk bilen desseňdir.
keteçilik dengdir koyup kaptalını oyaymalıdır. Siz şu zatları görüp eşitip sesini çıkarman oturacak mı millet? Siz şunu yiyecek mi? Yutacak mı şu zatları? O yudan olsanız yetir gözünüzü yannak bilen süpürmeli olsun. Yine men size şunun neticesini aytıp bereyim. Yurt yapılıyor. Öyle doğru yapıyorlar. Yapman bunu yaşap bilen yok. Bunun ayakta durma mümkünçülüğü yok. Şunun için yapıyorlar. Yapan sonlar onun içine sizin kellenizi şenip de vururlar. Şu atkı oturanlar, körün tapı oturanlar, sizin hem kellenizi şenip de vururlar. Onun çığırma, beygirma. Yine şular yeme, şu uskun yemesi yağlak, siz ayağa kalmasanız, içi daşı. O taraftarı karşıdaşı eylekli beyleksi yok. O insanlarda oturanı çenli. Şuna siz keyfinizi çıkarmasanız, öz pozisyanızı ayıtmasanız, biz şunu kabul edemiz yok. Diymeseniz, sizin özünüzden şoňuňda dessen günäkärsiniz. O sizin betbaççılığınızdır. Yurt yapılıyor. Ya bu yönü yani o işletten yani ne yani vida girdi diýilen neme yok. O sebebi şu düşündür diýsen şu wat şunu düşündürüp bilmeýär. O şunu bir näme üçin ýapýanyny halk bolup şulara düşündürmeli. Düşündürüp bilmese de yok olup gitmeli. Şonu talep etmeli biz. Şunu näme üçin giýirdin? Şu kadagan ettin. Adamın daşına çıkma. Bu konstitüsyon hukukudur. Adamın siyahat etme hukuku konstitüsyon diye adlanır. Konstitüsyon bozayan prezident ya beyleki kim olsa olsun yeke saat oturmalı hakkı yoktur. Buna suutlama da gerek gelir. Hiçbir gerek gelir. Yararlı işleri size de değiştirilir. KGB size de değiştirilir. Prokuror size de değiştirilir. Mecliste oturanlar size de değiştirilir. Halk maslahatı deyip oturan takkalı demeler vardır. Bu da atlan yemediğini düşünmeyen size de değiştirilir. Sizin yeneğini uyguladı yani. Şu gidecek rahat da siz şu saatlara düşünmeseniz, aydılarına düşünmeseniz, siz erkeğin emeği yoktur. Siz şu adam iyidil yaşandı okun erkeği bundan haber verir. Yani şunun işten gitmesine bir ullokan bahanadır. Şunu ya düşünürsünler, şu sebebini, ne için yaptılar? Şu yapılan neme, hükümete, devlete, halka neme peyda getiriyor. Şunu düşündürüp verdiler. Düşündürüp bilmeyen orada yok olmalı. Yeka dağa da oturmalı hakları yok. Biz Erdoğan kabul edip etmeyendir. Erdoğan bilen işimiz yok. Erdoğan öz devleti var, öz nemesi var. Öz nemesine cevap veriyor. Onun bilen çok hesaplaşırlar. Onu yeka Türkiye'de öyle yapılan. Gürcistan'a mı yaptırırlar? O demek Azerbaycan'a mı yapan olmalı? O resmiyeden oklar, resmi yani Gürcistan edir Türkiye'ye alak karşılık korkuyor ya da Türkiye'de 5-6 aydan beri karşılık korkut geliyor. O çıdaman diyendirler. Ya bir alışveriş bir zatlar bağdır. Yani arada bir yer vardır. O Gürcistan bilen sonralar. O İran, Azerbaycan bilen sonralar. O bunun sebebi olmalı. O uçaklar uçanok, ne için uçanok? Onun sebebi bunlar aydıp vermeli. Hükümet değiller, şu zatlara cevap vermeli. Başka bir o tayda koyun demetme için taklandı o avlar. Berip bilmeyen olsa cevabını. Hani yolun biz ne ayağa alın. Ne yine şu mesele için konkret mi? O şunu düşünürüp ver. Düşünürüp bilmese yok olup gitmeli. Yeka uğram oturmalılar. Şun demesine karşı çıkan adam olsa halkın düşmanıdır. Şeyle oluyor. Tabii bu düşmançılık da görünüp durda. Sen 10 milyonlarca iş yerin yok diyen olsa sen gelirini yani
gizlediğini yok ediyen olsa o sana başka ne mi gerek sana? Böyle göz örtülü. Yapık devlette iqtisadi işlet bilin o. O hem bekşi biliyor. Ya, siz oturacak mı şeydi? Ne? Türkmenistan kaç tane iyi çıkarması var taşa devlet. Siz senin çıkarmana oturacak mı? Şöyle itmiyorsun şu halkın nimetinden, arkasından. Ya da ne yetkililer. Siz ne vatanı uğrayan olsa ne şu vatan şu. Bir, dine demedi değil. Yani iqtisadiyetim değil. İnsanlık borcundan bir şey. Vatan borcundan bir şey. Yani şunu emetmeyen olsanız karanı taktın diyorlar dedi. Yertip dağdığında hiç çeyrek demetmen size ne sağırcağı adam yoktur. Siz şunu talep etmelisiniz. Ay bolya da ne bolya da ay mayı yok bu. Bu görüp durun da. Şuna da düşünmedik olup yani başka bir deme tapyan olsanız ona da sizin hakkınız var. Kul olmalı sizin hakkınız var. Yöne yurt yapılıyor. Son ağlamayın. Bunlar yapacak oluyorlar. Olmadan düşünür ayıp vermeli. O ne için girdi yani? Ve öten devletleri ayıp verenler. Japonya'da 191 devlete birisi gidiyorlar. 191 devlete. Sonuç Japonya. Adamlar siyahat etmese düşüncelerim bilgisem artmadı. Şu yüzden de sonra alaktır. Bu da insanın konstitüsyon hakkı, konstitüsyon yadırlık o yani yanlış ya eyle beyle talkavaniye de gerek gel. O konstitüsyon emelleri maddeleri o primo o değiştiriyor diye de. Gönü. O arasında plan kanunda adam yok. Açıktan okak görüp siyahat etme hakkı vardır. İktisadi hak, işleme hakkı vardır. Adaptıkları. Ne şunu kıssan kalan dağıtlardan mahrum mu oluyor? Bunu yani vihide dik koyman ki. Sizin gözünde kişi olup görmeyenler. Bunun ağutu şeyle bir ağva rol yemeğinizden çıkmaz. Ne? Şu vatan işidir. O vatanı söyleyet, nimet diyet, ne? Şu bunlar ne için yapıyorlar biz biliyoruz. Bunlar yapman yaşap bilen oklar. Çok için yapıyorlar. Dine öğünü uğramak için ne diyorlar? Doğru mu? 50-60 başkalı öğünü uğrar, kalanını tepil. Yeka Türkiye değil. Yeka Türkiye oldu. Bir tayfe var deyip olurdu. Gürcistan'ım şundalık. İran'ım şundalık. Özbekistan'ım sonyan. Özbekistan'ım sonyan. Kabul eden attı. O sebebine gidip versinler. Biz ne köçe çıkıp ne ben bitecek olsanız protesto edecek olsanız şu ne real ne mi? Dünya ayağa kalmadı. O size biri edip vermeli bir dağıtları. Siz için. Siz kim? O, size şey diyorlar etti. Bu da adaletlilik yaptılar yani
Siz öz borcunuzu yerine getirmesen sizi ederler. Sesini çıkarmasanız kelleğinizde şöyle şenlik döver. O niyadısın yani kakasının demesi yani kurcak yalak görüp görünür. Bunlar hiç taattan demesiz, düşüncesiz, bilgisiz, cahil bir topar. Yurdu kimin eline geçireninizi bilen yok. Bunu yani şu prezidentlerini yuttunuz. Bu prezident mi bunlar? Saylav olmadı. Onu saylav bari ala ettiniz. O şu an Türkmenistan'ın prezidenti yok. O KK'da gitti, oğlum gelin yok. O kanun bulur yalak demeni o tayki erten yok. O saylav yok. O saylan ben ne edip prezident oluyor. O saylav bol ettir yani. Вот несколько картинок по вашему запросу. Siz o da atları sesini çıkarmayı kabul etseniz, yutsanız size başka merk gerek. O her kim de öz borcunu yerine getirmeli. Ne? Vatanın önündeki borcunuz o hakiki vatan meselesi şu. O ahlak meselesi. Ben aytacaklarım şu. Evet. Birleştir size özünüz fikir edin. Sesini çıkarmayı yatarlayan olduğunu yatın. O, biz yetmeli aday diyez. Hem şey ör yoktan ayağı elmeli. O devletin yemetinde işlep göründürüm. İçindekiler hem. O içindekiler hal katı kötünürler. Çul karnı doyan onun mümkün. Yeter azı versin. Kapara Hı. acam olsa şu idealın hemmece hakikat şu. Manglayımıza gelip diredi de. Ne aşık edek aydırlığı, Açık değildi. yapıyor, yurdu yapıyor. Açık. O bunun neticesinin katı ervettiğini, şu yankı adamların siyasatını çeyaklendirmek, o iktisadın emeden şeyle bir atırtatın emesi var da. İşlep bulunu o. Ne çok öyle bir 10 milyonlarca iş yeri. Eliyle yapıyorlar da. Onun ne tip işsizlik olmasın. O adamlar hem çünkü geday olmasın. O işsiz olsun, geday olsun. O bunu adamlar film ne rahat gözünüz açıldı. Yani sesini çıkarmalı. O korkuyan, neyme diyen o da atlar hem beceti yalan. Hiç demet ben adamlar. Şimdi bir şu yonkü yani Türkmen kümsüklüğü bir yana tüyüşürün o siz ölüyeniz, kırılayanız yok olup gideniz. O hareketler bilen 21. asırda yaşap bolunok. Onu siz bilen işleşip bolunok. Bolsunuz şunun alak bolsun. Size kömür edip bolunok. Hiçbir samimiyetiniz yok. Yani porruk yemeğiniz, başka yemeğiniz yok. Beş on tane oturuk ya sıçak o iş adamı var. O 5 man kadının ömürlük duruyor dedi. Çoğu düşünmeyen oradan beynin cücenkeye alaktır. Erti senin sağlam. Görüntün görüp görün şu adamları yalak adam mı olur? O yetirim geliyor. O katı elbette. O ne olacağını ne ayacağız. Ya Türk basını doğru yapıyorlar. O Demirhat Karaye'den beri tutuyor. Özüm halkın yardımdaşında yardım içinde. Ne siz öz yurdunuza vize bilen gitmeli ortada. O da geliyor.
Ben görme. Ne? Küçük kadar tiyalak golün bu anırsının nemesi katur lokan. O Türkmenistan'ı kendi şeydik etmemedendir. O Aydın'da verilen nokta. 30 yıl bundan önkülörüm o yatırsanız edir şulları alak demeler var. Eti şunun alak kolya diyorum aydiyadık. Siz adatlara çıkmalı. Adat derken sizi kul edecek oluyorlar. Ettiler hem. Ha, şu meselede bana açacağım şu. Deme Halmıra Dağı bunu. Yok, asıl doğru ayttın ha, para boy halkın eşittin endi. Seret bolyan zatları yankı pandemiye deyip hiç kime hiç daha düşünülmez. Yurdu yapıp koydu. Şunun cevap soran halk yok. Samolyotları yatırdı. Cevap soran halk yine de yok. Hani o özünü yankı bir 56 adımdan ibaret halk maslahatını döreden oldu. Halk yine de sesini çıkarmadı. Getirip oğlunu bir kanun öz ornuna oturttu. Yine de halktan ses seda çıkana. Aynı bunça bolunna göre gel. Düýpüşlerin ırşdetini ödeyini bana bir rejimini girdi. Hemme da sen aydışından beter bolur. Ne Türkmenistan'a sapara görünüp duran zatlarda. Yönü kıynansa halkımızın gözünü onu yorka bağlap, şor tutup bilemek. Bu iktisadi diýilen zat düňe şu hereket bilen döwletlerin arasynda ýörüýär. O yapyp döwletde näil hereket boldy. Sen ýa aýdyp otym 10 miňlerçe iş ýerdi. O belki 100 miňlerçedir. Maşgalaryň ykbaly şoňa bagly bolupdy. O iş yerin keseni bilen o işleyen adam önüne de gol çağası maşgalası var. Olur maşgalcı. Şu taýda da yenem halkymy ýa-da mene kümsüklüge salyp bilmediğe salyp namartlyga goýup ýöne bürünip ýatjak bolsa sen aýdyşyň ýalyny gözüni ýannak bilen süpürsin ýa-da endi aýaga galmak wagty geldi. Şu taýda şulardan jogap soranmaly. Bizi Türkmeni özümüzden başka goracak adam ya devlet yok. Biz özümüzü bir goraman başaran ülke baştan. Öz hakkımızı, hukukumuzu. Ondan sonra beýleki devletler ha bolar ama biz ýa millet ekonomi diyecek. Esas 30 yıllar hemme zady o cehennemçiligi goýup, hemme zady Allah'ın emrine tapşyryp, özüňizden öýde oturjak bolsaňyz näme bolýany seredip, ine bolýan zatlar. Indi iň soňky derejä gelip diýredi. Terketlerin hemmesi yapıldı. Daş töwregi yapılýar. Üsberk sereden bolsa, Azerbaýjanam yapıldı. Indi resmi aýdyranak ýöne yapıldı bilemek olur näme para peşkeş berip ýapdyrdylar. İranam ýapyp ýoksa Türkmenistanyň bir topar meselede bular o ittifişigen bolsa, ine şu adamlaryň gatnagy meselesini olaram serhedi ýapdylar. Innem Türkiýe ýapdy, Gruziýan ýapany biz gowy bilýär. Näde Özbegistan goýberen adam, Kazakystan kabul edene biz näde watana dolanmaly? Kuş bolup uçup barmaly. Asmandan raketa bilen Halmıra o gep vatanı dolanmadı değil. O Türkmenistan'da çüy çıkan ok. Bilýän çüy. Bir iş etjek bolsaň 80-90% daşyndan gelmeli. Sen ýoluň ýapyk bolsa, bankyň işlemýän bolsa, ol kerhana ya idara ya da önümçülük näde işlemeli? O sen mal ettin, öndürdün, onu daşına satmalı. Onu nerede çıkaracak? O katlaşık olmasa, yol açık olmasa bu zatlar yören o var. Yo, men diňe şu wagtly tarapyny alym da şu meseleler ulu problemi ýurdun daşyndan çalyp ýurdun içine girjek de dogan arnasynyň çağalarynyň arasyna barjak. O 5-10 ýyl başlasyny görmedik ýigitlerimiz, gellerimiz bardy. Men şu tarapyny tutup aýdýan, ol ykdysat tarapdan sen aýdýarlar hemmejigi dogry. Ol ýumruljagy görnüp, o zaman ýumruly oň üçin takrap ýatan döwlet bar, görüp näçe berge batdylar. Diňe şu ýa gaýtçymy diýär, şu bir maşgala ýaşy, şoň töweregi ýaşy. Ýene de bir 50-60 tane belki bardyr şolardan höregiýär. Ýöne onu bilip otyra, 30 ýylly halkyň garşysyna eden her bir jenaýet üçin kellesini ýalanaşlap adyl suwdyň öňüne jogap bermeli boljak. Ine şondan gorkup ýurdy ýapyp otylar. Ine esasy zat şol. Bular yankı işten gitmeli. Bular yankı edýän zatları şolary alakda olsa, ýeke unem oturtmalylar, bular ýok etmeli.
Hökümeti bermeli. Ne şu atlar eskere değiştiler. Ne vatanı koruyan olsan şu vatan şu. Vatanın ne su adını korumalı. Daşından yani üstüne çolcuk olup duran düşman yok. Ne düşmanı yanınızda, sizin üstünüzde öyle. Ne devletin hopsuzluğu diyen deme edara. Ortada ne personel deme diyen ne. Siz şu meseleni orta çıkarmasanız, şunu çare görmeseniz, şu günahkar sizsiniz. Ne şu mesele ne şu devletin hopsuzluğudur. Şunun için size çörek veriyor devlet. Hükümet, devlet, halk veriyor. Çoğun hatamına siz saklayanlar. Ben avtomada alıp bulur yok etme demem derler ben. İşim derler. Etker var. Hopsuzluk şuuratı var. Ne şu da atlar size değişirler. Ne halk maslahatı var, meclis var. Size değişirler. Bunu ya, Hanmra Dağı ya da kemiğine varıp etmeliler. Sizin işiniz şu. Şunu ne için yapacağınız deyip sormalı. Siz yani ben prezident olayım deyip etmiyorum deme yok. Atanın bağlı mı be? Ya siz gelip görün sürü mü? Ya mal mı? Siz bilen böyle demeder yalak. Oyunlar eder yalak. Hem de daha yuğdu oturan ortamız ondan. Yo raýat diýip at goýup durdy. Raýat diýmek mal diýmek ya. Düşünür oklara bu zada. Raýat diýmek mal diýmek. Sürü diýmek. Şu edip bolyan ortamız bolun. Zat kabul edip bilinir däl. Owa. Türkmenistanyň raýat diýip aýdybam ýörler. Gaty gülkünç bolýan zatlar hakykatdan hem ýa-ni raýat diýýärler hiç kim bawa şuň manysy näme? Raýat sözü Arapçada da, Yevrey nemesinde de, o dilinde de o sürü diýmek, mal diýmek, o yüzüňe seredip duran o bakna diýmek. Bu zatlar başından var. Onun böyleki devletleri ne medyanında yani Türkmenistan'ı yeki ortaya tömürünok, Türkiye'de sömürüyen, yani doğruluğumuz biz sömürülüyüz biz. Karamıza basıp tömürüyenler. Doğun deyip tömürüyenler. Has diyeme kıynaşlı yerin. Yani Ahmet Çalgay'la annem ettin de o tabancası var beylekse bir topar bulur. Yeki bir değil iki değil. Onun yani Türkiye hükümetine de çok içindekiler hem diyeme beni Türkiye girme diyalak diyeme çıkarttırlar da. Yani halam yani adam deyip o şol diyalak diyeme çıkarttırlar. O tevevnen tek aydan oklar oluyor. Ne şolun köme uleni diyorlar da. Ne işte açıcı değil bu da atlar katı evet atlar. O yönece de at diyalaktır o. Yani tam oluyor tutmadı, tam oluyor yok değil mi? Yok. Bunun anırtından ayrılan stat vardır. Bunu getirecek demesini gödöğünü getirir ya Allah'ım der. Ne? Bizim kayıtmak, düşündürmek. Bu neyme kurulmuşluğu gerek olsa da onu etçekkerleyip durum yok. Onların kaçam yok. Tayinlimizden var. Şu hükümet çalışılmalı tayinlimimiz var. Yani size gerek geldiler. Size gerek bulmazsa yani nemedemiz yok. Aktif. O siz in ormanına barmağını kıymırlatmalı. Sonra metmeyecek oluyor. Sizin hem şimdi deriz. Beleş
Adaptlık katı gengle mi? O. Hiç yerine Hakikat çok gel. Para hakikat nahiyle kazanılyan ana Ukrayna halkı görkedi öti nädip gorulyan. Ama Türkmen ýöne oka bolana akın. hiç sade doğru yok. Ya Türkmen bu torptur böyle şehirden dikilecek oluyor. Hiç sade bolun yok. Gelinin tok gelin yok. Görüp göster. Hiç bir ağır namazım yok. Mesleğim yok. Bir etmeli, yemetmeli. Düşünce de yok. Yeteceklerini yetip cahil. Soravam kemini. Yok soru yok. Inde yani bir mesele çıkıyor da. Inde Türkiye Türkmenleri almaya bundan son. Yani karar bilen belli oldu. O Türkmenleri almayan olsa içindeki Türkmenler ne etmeli? Şu an 1 milyonun üstünde hatta kâvrine mevre 2 milyona yakın Türkmen var. Onun vizalarım yok, hiç tatlarım yok. Baba pasportum yok, viza da berilen yok. Biliyorsunuz bunu. Yuvaş-yuvaştan ayırıyorlar. Yani taze gelenlere hiç berilen yok. Öňden bolup berenlere uzaltma deyip bir neme berýärdi. Onam gittikçe gys galdyýarlar. 6 ay, 3 ay hökmünde görünüşünde berýärler. O son käbir gelen maglumatlara görä de eýem deport etmäne de başlapdyrlar diýip neme var. O belli bolar. Uğradık bilen oklar, deport etip bilmeyenlerin kebemiş oldu. Hawa uğradyp bilen oklar. Inde o daşynda alanlar näme etmeli? O viza inde aýryldy. Türkmenler şu an dünyanın hiçbir yerine çıkıp bilmeýär bundan soň. Ähli gapylar yapık. O indi ýurdun içine barıp bir görüşmeli. O açık bolupdur. Görüşmek islemeseňiz hem görüşýäňiz. Bundan soň o daşary ýurtda ýaşap barıp o ýurdun içindäki bolýan zatlar aklyňyz, pikiriňiz almaýar. Daşynda da bir ýaşap ýören ýurduňyza bir dol bir düşüp baranız ok ýöne ýurdun içine barsaňyz düşünýäňiz oňa barandan soň. Geç bolsa da görüşmeli. Ýa sapara aýtdy bize ýa 3 ýyla ýakyn wagt bolýar-da taýýarlygymyzy görüp gelýäs. Hökümeti nädip almaly, hiç ýyly iza gidişlik bolman şol hökümetiň ýa terrorist topary aýryp ýerine bolmaly syýalyk o saýlawyň nemesi bilen netijesinde bir hökümet gelmeli. O hökümet işläp başlamaly. Döwlet täzeden gurmaly. Birentek reformalar geçirilmeli. Reformalaryň başynda da syýasy reformalar bar. Bu zatlara biz taýýarlyk görüp görüş. Nädip edilýänini o öwrenýäs, maslahat alýas. Ve bunu etmäne o kömegem boljak. O ýöne halk hereket etmese diýmek şu häzirki durmuşy özleri isleýän ýalyk görnüp durdy. Taşyndan seretsen şonu ýaly bir illüziýa bardy. Bize daşyndaklar kömek eden insan hakları kömek etmeýär hiç bir wagtda. Nerede gördünüz? İnsan haklarının bir siyasat işine karşı yani nerede gördünüz? Kim öğretti bunu size? Kim ayttı? Yok onun yazat. İnsan hakları yılda bir hasabat berip dur Türkmenistan hakkında. Yıllık hasabatlar var. Girip okudunuz mu, gördünüz mü? Bağırladınız mı? Ekrana getirdiniz mi? İyin ağzından Türkmenistan'ın içinde bu hasabatı çıkarayan Türkmenler yok. O yani şonda da daşynda çıkarıp durlara. Ya biz bir giden zady tercüme edip berdik geçen ýylky nemesine. Şo taýda ýazýa o Hıram, Jadan, ine şolar ýurdu dolandyryp dur. O Jadan Türkmenistanyň pullaryny koordinirdi diýe Hıram Türkmen halkyny raýatlaşdyrýar. Ýa-ni mallaşdyrýar diýmek ýyleşler. Raýat sözü. O raýatlaşdyrýar Türkmenleri. Ne? Bolýan zat şol. Tamam bir edip bermeli ýalyk. Onuň ýaly dünýä ýok. Ol Huda da edip bermeýär. Huda edýän bolsa
O anstana bir zatlar ederdi. Ha, ölüp baryalar bu da deyip. Eder o iş zat. Yani kömeğe, o hiç kimden kömeğe garaşılmaya bu ýagdaýda. Öz-özüňizi alarsınız. Başka nemesi yok. O hereket etmeli. Aeroportda edildi. Yine seredip bir gezek edilen hareketin netijesinde bir aylap samolyot uçurdular. Ha. Yine yaptılar. O yöne yaptılar da seredik. Gördü o bular ýok diýä da. Raýat ýok diýä. Raýat ýok diýä. Bize raýat gerek değil, bize vatandaş gerek ildeşler. Raýat boljak bolsaňyz şu wagtdan bilmedim ýa-ki özüňize nähilýär amatly görýän bolsaňyz şoňa demet bermeli. Bize raýat gerek değil, bize vatandaş gerek. Bize ildeş gerek. O raýat bolsaňyz ine Hramyň nemesi bolýaňyz. Raýat bolýaňyz. İldeşler bilmedim yani düşünüklü mü değil mi? Ya biz düşündürüp bilemiz yok 2 yıldan beri ya da şu derece raýatlaştyrılıpdyr halkımız. Boldu mu şu zat? Doğru değil ha. Ya ullakan adam. Doğru değil mi? Yurdun daşına çıkıptır işlemeyene. Kemine şu atki ne hökümet diýilen zat bu goşadyrnyň içinde bu hökümet nemesi ýok. Şular ýa döwlet eýledi dursun da. O gijijek ýa lar ýok bardyr. Pomodor satýan. No. Sovet döwrüne bardyr. Şonu öğredip biljek adamlar däl bular. O döwlet eýledi dursun. Onun o bir zat öğretme de beýledi dursun. Şular ýöne halkyň öňüne çykyp pikirini aýdyp bilýän, gurlap bilýän adam däl. O öňündäki tamsyga bir aýdym aýdyp bilýärdi. O da bir ogurluk ýarmy demek. O da aýdymçy. O gurlap bilen o. O meseleleri näde bu da atlan aňrytynda näme getirjegini gören ok. Bilen ok, düşünen ok bu da atlara. Bu bir ýurdu ýöne bataklygy batyrma diýmeli. Sezin çıkarman oturacak mı sizin? O gelişen belli. O näme bolýanym belli. O saýlawsuz bir adamyn prezidentlik demedip bolar. O saýlaw bolmada, ýok saýlaw. O halkyň 60% daşynda nähili saýlaw bolýar. O bolletdirýärler, o nähili bolýarmyş. O kabul etsem bolar. Kabul etmesem bolmaz. O şu wagt Türkmenistan prezidenti ýok. Yapýanyň çoň üçin yapýar. Özleri ýagdaýlaryny bilýärler. O bizim bilen görüşüp bilmejegine bilýärler. O Şonu hiç sadece jogam beren oklar. Ne samolyotlar uçan o pandemi ýok. Bolonna da değil yapan oklara dünyanın hem yerinde de olmalı. Pandemi diýmek. Yer yüzünde demek. Yani hem de devlet açık. Yeki yapık devleti korkudum. Türkmenistan yalak yapık devlet. Demirel Karay'a da şeydi derken yani. Kıtaya da işe gelip dönüyor. Yani bir kartelin nemesi bulunum öğünleri yöreden ok bu zatları. Bunun arkasında bir de mafyozu strukturu da. O ni Türkmenistan yararlı işler türlere hizmet edecek misiniz? Siz bir beyninizde bir zatlar var mı sizin? Ya da devletin hukuksuzluğu. Şununla alak demez, siz hizmet edecek misiniz? Hem merat açık görülüp durumda da. Meclis, Türkmenistan meclis. Siz şuları alak adama hizmet edeceksiniz. Edecek misiniz? Sizin hem yerde okta mı geçirir halk? Ertir.
Siz şu zatlara cevap berýäňiz. Yani döwletin yetkeri. Bağ bolsaňyz. Oyuncak zat däl bu zat. Döwlet tabi. Siz näme üçin yetkeri diýip taklap berler? Ya da döwlet howpsuzlygy diýip. Sizin işiniz şu. Düşman, ne düşman şu? Ya onu halk edecek oldu kanı dökülmeli. Ya siz edin, demeder, bolmasa kan döküyor. Başka yolu yok abi. Şular stayda oturmalılar. Bunun hiç nemesi yok, apravdanesi yok. Hiç düğütlü. Ne kanunu oyunca, ne insan oyunca, ne oyunca, hiç oturma. Yekemin de oturmalı da hakları yok. Düşmanı yalık ele geçirilen değil mi? Şunu düşünmedik deliller. Şundan çörek kazanlayan, yani pul kazanlayan adamlar vardır. Sizin elinde pul kazananın bağırmalarını almalıdırlar. Şu hükümet bilen iyi işleşen adamlar size duyduruyor. Köpüngü de yerine getirttirir. Bunlar yalak demedi, çörek kazanmadı, kadagandır. Bir etmedi bolyanlarlar. Düşman bile değil ki iş işlemezdir. Nädip iş öğretip bilýän şo ýagdaýda. Halkyň ýarymdaşynda içindekiler aç, daşyndakylar öýüne gelip dönüp nädip o iş edip biznes öğretip bilýän. Biz ne şol yani oturup sıçak iş adamlarına diýer. Hemme köpüňde çenli getirip bererler, alırlar elinizden. Ya vatan üçün neme derseniz bunlar yani hiç de doğruları yok deyip geçmiyor. Geçiyor diye de. O da geçiyor, bu da geçiyor diye. Geçmez. Ne? Ben iş adamlarına katıp yana personelle yüzlüyen o sizin adınız neme demek o. Kazanan pulun hem becetini ya şu vatan için dindirersiniz ya da elinizden alırlar. Bir akitinden taparlar. Doğru o da atlarım neme derler. Şu hükümet bilen işler pul kazanmak haramdır. Kadagandır, kanun daşıdır. Kanun yok. O çörek tapyan deyip arkayın demet görünleri değil yani. Ya bu işler çözülmeli, çözülmese bu millet olup bilen o. Yani bitecek bir rahat deyip şey geçiştiriyorlardı. Yani bir de yırttılar bu devleti. Bu devleti değil, hem bir devleti değil. O Türkmenistan'dan çıkma için bir de değilleri oluyor da. O adamlar ne için çıkmadılar Türkmenistan'dan? Siz kim bu adamları yani siyahat demesinden mahrum eder yani? Raýat diýip pikir edýärler-de. No. O halk däl de raýat görýärler olar. O hayvança da öğren ok bular. Yani rayet. Onda yani sürü ya neme oluyor. Malça görülmeyen son edilyen zatlar. Sizin yemeğinizde ayaklarını tüpürüyorlar. Goýun sürüsü diýmek sapara raýat. Bar. Şonu ýaly görýärler olar. Raýat sözü goýun sürüsü. O kıpırdamasanız ne? Yani biz ne halktan reaksiya garaşýar. Şol kapara reaksiya vermek üçün ne ortayına bu delil ya mesele çıktı da şu. Olgun kemine bile neden söhbetleştiğinde aydık geçtik şu mal prokuratura vardı biz bundan tayyar. Şimdi şu tayda yüzlerini ayttık da yerini pagollu mehlifini çolsanın harbaları da
Indi halkyň öňünde aklanjak bolsaňyz, bir iş etjek bolsaňyz, soňra ertesi güni özüňizi şol amnistiýa başlaşmak mümkinçiligini etjek bolsaňyz, halka iş edinde görkezim diýip aýtdy. Ine iş etmeli ýeri geldi. Egni pagoldur, polislermi, meheme işgärler, harwurlukçylar, ya beýleki döwleti işgärler, ya saparagan aýdýan ýa özlerini işe urdup berer, goşa durmak üçin yrgylap berer ömeler adamlar. Ine şu soňky pille gelip diýredi şu. Mundan aňyrda döwlet hem galjaka, ýurdam galjaka, halk hem galjaka görnüp durdy. Türkmenistanyň ýene 10 ýylyň 15 ýylyň näme boljagyny prognoz edýän boljak. Şu gidişine gitse. Indi ýeri geldi, wagty geldi. Ine şu. Ine siziň hem hak hukuklaryňyzy, iş ýeriňizi, watanyňyzy, doganlarnaşyňyzy hemmäňizi eliňizden alýar hak hukugyňyz bilen beledip edilen hereket şu. Şoň siziň umydyňyzy gaýşy bilen kesip otydaş töwereňiz aýlar. Şol jenaýetkar topar. Indi şuňa da göz ýumjak bolsaňyz, onu kör bolup ötüp gidersiňiz. Şagalaryňdan galyr olaň eline gulgarnak bolup. Olar eýem ulanyp otýarlar. Näme bilen zat. Ya bilip bilmezdige salýany. Näçerede gaýtdy. Ýurdun içindäki ýagdaý, mekteplerini ýagdaý. Hemme zady göz ýumup oturjak bolsaňyz, onu bolly gotordy. Bir gezek sadakatyny bereli, sowgulaly diýnal şo Türkmenistanyň döwletden. Siz şol isleýäňiz. Oluna isleýär şol. Aňyrkylar. Şoň üçin halk garmasy şonça begenýär. Raýtma, ozar näçe. Bular şol Türkmeniň işlerini şo döwletde isleýänler hemme kärini, ýurduny, ýerini, baýlygyny elinden alýar. Onu Türkmen gezip beren sergezden şu. Dagaty da oýt, şu malsa para, indi bir hiç bolmaýar, jinnek geljek, ema bir watan üçin bir duýguňyz bar bolsa, bir öz geleceğine de bir haýpyňyz gelýän bolsa, onda ne şuun size hereket etmäge wagt geldi. Soraýatyňyzda näme etmeli, nädip etmeli? Nädip edýän bolsaňyz şol, näçe de gaýdyl. Şora bir kanun hakimiyeti eýlep oturan jenaýetkar topar. Şolar nädip aýranda da hakyňyz bar. İnsan hukuklarynyň deklarasiýasynyň demesinde giriş-sözüne preambulasyna ýazyldy. Ähli hak hukugy elinden alınan milletin gozgolany galmagy haky bardyr diýip. Ene siziň gozgolany galmagy wagtyňyz, ene sebäbiňiz hemmeje öňüňizde fakyt bilen bu. Kim aýdyp biljek men elimde şu gün hak hukuk bar. Aýdyn. Men ýurdun içine arkayn girmem bilýän, çykmam bilýän, işlämem bilýän, ene çağalan bilen dünýäni syýahata medip bilýän. Aýdyn men ýurduňa ýesip kim bar? Konstitusiýa boýunça haýsy sanalan geçen hak hukuklaryň birine siz eýe çykdyňyz? Ýok. Şoň üçin bolar ne siziň gulgurnaga da bulanyp atdy, goşa dyrnaksyz. Onu boyun almak gerek. Indi ýeri geldi, indi iň soňky pelle şu. Şundan aňyrda hiç dat ýok. Onu bolly daşynnaky daşynna galar, aýdyp gelýär, içindäkini içinde gyryp gotarar bolar. Şu öz tohumuna ýetse bolýar, ertiň döwletini öz aralaryny paýlaşarlar, eýlek beýlek bolup Türkmenistanam ýok. Gerek gelmi size, gezer ýörersiňiz. Näme, ilerki Türkmen ýokmy, gaýraky Türkmen ýokmy, Irakda Türkmen ýokmy, ýa ýene bir ýerde Stavropolda ýokmy Türkmen. Owganda ýokmy Türkmen. Näme şu şolar bir döwlete hyzmat edip bilen. Sebäp aralaryna ozallar salnyp gelinen çapraz syýasat ýaty. Inni bizi içimizden bölýär. Halky öz elimizden, öz ganymyzdan, öz türkmenligimizden çykan haýynlaň eli bilen ne döwleti düňderdiler. Düňderjek bolýar diýmek, düňderdiler, geýdiler kelle. Hiç tat galmady watandaşlar. Şunça janygyp, şunça düşünüp gelýär, 3 ýyl berse para bilen. Bir gulaňyz kamata gelmedimi? Bir oýanmadymy? Bir barın aýnaň öňünde durun-da öz sypatyňyzy seredin. Siz özüňiz kim diýip hasap edýän? Hökümet siz aýagyny aşagyna palçykça görmän döwür siz özüňiz kim diýip hasap edýän? Ene bir sapara kim şu döwletde gelmişek şu ýatdy. Ýöne biz şu taýşalaryň den hukuklardan peýdalanyp otyrdy. Biz öz ýurdumyzyň grajdanyny bolup o taýda öz hak hukuklaryny birjejeli ýerine ýetirilenär. Onun da nahil millet bolýar, nahil insan bolýar. Mene näme diýjegim bilemem. Şuna para menem ýuwudyp oturjak bolsaňyz, onu gözüňiz ýanyk bilen süpürüň diýmezdim. Ya da ýagal. Bolly oturdy. Gepem ýok görüňiz.
Hiç bir devlet gelip sizin elinizden tutmuyorsun şey diyor. Hep o tayda hükümet yok, devlet yok, kanun yok. Hemmesi zaten mene suutnamal. Gelsin son biz bilen suutlaşın şolu. Bar deyip görkösürler. Bizim son öňünde suutun öňüne Ýewropada kelle ýalaňyşlar jogap bereydi. Eger şolu bar bolsa. Ýoga. Siz näme üçin ýoklada hyzmat edýäňiz? Näme üçin ýoklatdan gorkup gezýäňiz? Adamlar. Haçana çelsiňiz kölegeňizde tifkenik gezýär. O gorkudan. O tapara doğraydı. O gorkudan. O sizin o gorku diýip oýlap tapan zady. Siz dine o birine o toplamanın taşından size beni otomasası olup seyretmeli. Şan itoruşturan yani. Ene şol Türkmenin kümsüklüğü sondan gelmiş ki hemen bir doğan yalı olup yapışan buradan bir rejim bir güne yaşamalılar. Yani ene insan kıpelleşik. Ya çödersiniz ya da ayak astını ağrırsın kartadanın bitik gidersin. Bollu. Ben şuna açacak bollum kıysaçın. O Otorayel dembe o jemlesem bor. O şu taýda. İyileşler, o pikirlerinin bu zatlarına başından veri gelýär. Aýtdy aýna başından eýam raýat diýip at goýupdyrlar da size o şu ýagdaýa getiripdirler raýatlyk derejesine getiripdirler. Ona mine Hramfun ene dilinde geçýändir raýat sözü. Şu wagt görýän zatlaryňyzyň hemmesi şonuň netijesi. Ine bu taýda Hramf o alkyş aýtmaly ýa-da halky näme etmeli bu taýda tanqidlamaly ine özüňiz saýla. Bir adam şu zatlar başaryp bilermi? Birgiden halka. Birgiden halky raýat edip bilermi? Şondan da köp zada näme reaksiýa bermeýänliginiň sebäpleri hem şonda. Aýyleşler. Ýa-ni näme etse-de reaksiýa beren hatda oýun gurnadylar da. 20-nji ýylyň baý aýlarynda oppositsioner diýip, lider diýip bir entek zatlar çykardylar. Oşo taýa gitdiler. Netijesi gittikçe de näme diýär? Ha, ösüş barmy? Bar ýöne näme däl? Onun beýleki tarapan bar ýollaryň ýapyp saklap bilmeýärler, onun ýalyp bularyň güýji ýok. Ýerleşler o tarapan bar ýöne. Haýsy ýagdaýda güýji ýok. Siz düşünseňiz, sizi raýat etjek bolýarlar. Şoňa düşünseňiz saklap bilmeýärler. Ha. Yani kısa para ay vizada getiripdirler indi. Bir zat edip alacın tap viza alıp gitmeli Türkiye'deyseniz onda raýat olmana dowam. O raýat tam iň soňunda näme edýärler? Soýup o etini ýerler derisine ulanýarlar. Postun edýärler. Postun edýärler. Raýatyň soňu şol. Edil manysy da goýun sürüsü diýmek. Ýatlatyp geçen gaýta düşünürsünüz diýip ýa-da. Bolýan da sağ olun. İyileşler. Sağ olun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun vatandaşlar. İyi canlı rahat olsun.